Salam 8 FM dinleyijileri, hormatly adamlar. Salam Döwran. Salam, gaýsy. Köpden näri habarlaşyp bilmedik. Kimiden başa gaý diýen ýaly. Arada nefes wagt geçdi. Görürsün gelendir meni. Göresim geldi elbetde. Hawa dinleyijilerimizden bizden näse gelendir bizem olara Belki o maňa ýazanlar boldy şeýle haçan edýäňiz dowam eden ýokmy? Ha. Dowam edesimiz geldi. Hatta ýazýanlarym var, bizden bile goşulmak isleýänlerim var. Wagt sebäpli durmuşda ılgap barýakak şeýle bir arasynda wagt tapyp ýazatlar içek bolýar. Gaýsy senem wagt aýrýan üçin köp sag bol. Sağ ol. İkimiz bir şäherde okanmyzda hasafat bolardy. Bir kofe içemmat. Belki hasam go bolardy, videoda adam ederdik. Hawa. Tabi ine men bugün kommentleri okumagy planlaşdyrdym. Bize ýazylan. Köpde men okamadyk da. Mesela birinci bölümümüzde Dayanç Muhammed geldi diýip bir agda ýazypdyr YouTube'da. Şu ýazgylary video şeklinde sen näle olur? Skype arkaly köp görlermi diýen ýa-da. Bizim şu datlar pikirlenýär söýlen elimizdäki mümkinçilikler diňe ses ýazysyna ruhsat berýär. Edip şu şon ýaly video edip bilersen mesela Skype bilen ýaly platformalar biraz maňa göre amatör dil ýa. Biraz professional bir video ýazysy bolmaýar. Şoň üçin şu sesi diňe sesli edýär, dowam edýär. Belki öňündäki ýyllarda edip biler video arkaly. Sen bilen habarlaşmak isleýän gaty Kanadama ýöne bir şöyle komment goýupdyr. Şary Gurbanow adly adam. Salam Döwran, siziň özüňiz bilen näme arkaly habarlaşyp bolar? Düşünmeýän zatlarym bardy soratym gelýär. Anyk düşünmeýän zatlaryny bellemendir. Belki sen bärden jogap berip berdiň bilen. Ýöne sen bilen näme habarlaşyp biler adam? Men YouTube tesirlerine ken jogap bermeken dogry kabul edemek ýöne social mediada men tap bilerim kadýan. Instagram bolar. Sosial ugamlardan ta Instagram'y bilen meselem aragatnaşyp görüpler da sen bilen. Hawa wagt bolduğundan ýazýanlara men jogap berýän. Ýöne bir kedek saat boldy şeýle maňa ýazypdyrlar, menem jogap bermändiň soň gaty görtürler. Belki telefonumda pozulanlar bilemok men näme bolandy. On ýalyagdylar bolsa da ýene ýazyň jogap berip bilsem jogap beren. Meselem ýene biri sen şu edýän dörejilik işin gowardyr. Onuň üçin bir pikir aýtypdyr, sorapdyr da Merdan Japarov. Bu futbol ve Avrupa sürücülük eylem diýen ýazan zatymyzda podcastymyza aşagyna ýazypdyr. Başlangyçdaky aýdym nerden tapsa bolardy? Nerden tapdy? Men onu YouTube'dan bir yerlerden tapypdym. Ýöne dol ady ýadyma düşenok. Eger tapsam men tesirlerde jogap berýän. Ýöne dolu bilemok ady ýadyma düşenok nerden alanym. Dogry. Ol men döredijligim däl ol. Düşnükli. Resul Mollayev diýip bir oglan ýazypdyr. Döwran Türkmenistandaky ýörüýteleşdirilen mektep internatyny gutaran inwalitlere, ýani mümkinçiligi çäkli adamlara Amerikada okamaga nähili mümkinçilikler bar. Şol barada da video goýaýda. Şeýle. Eýni edil ol barada bir maglumat bilemok, dogrymaýsam. Ýöne Google'dan hemme zat tapmak mümkin kadýan. Google terjümeçi wa meselem türk diline bilýänmi, ors diline bilýänmi? Bilýäniň ýazsaň türkmen diline terjümeçi äken ýok Google'da ýa-da başga ýerlerde. Ýöne ors diline ýa türkmen diline, türk diline ýazyp onu ingilis diline terjüme etdirip Google'a ýazsaň Google haklarym, maglumatlarym alyp
Yine tercümeçide tercüme ettirip düşünüp öwrenip bolarmy kadiýan maglumatlary. Doğru. Sen berýän maslahatyň garatyp bäri YouTube'a bulan bir mümkinçilik. Aşaňa tesbir ýazmak ýöne özüň internete girip gözlemek has amat bolup biler da bir özüň seretýän internet. Hawal. Hawa maglumat kän Google'dan köp zat tapmak mümkin da. Doğru. Yine bir hacker kidip bir atly ulanyjy. Online gazanç barada giňişlerini aýdaýsaňyz, belli bir saytyň silkasyny goýsaňyz diýipdir. Ha, ol arada wagt aýyryp öwrenýär bolýa. Online gazanç mene bilemok. Online gazancın yol gatken kadiýa nedir şu wagtda öwrenmede. Doğru. Köpden internetin üstüne çözülýär. Hawa. Gazanç olan indi pul girdeji etip boljak iş badyr. Mene gyzyklanmasyň bilemok. Belki sen gyzyklanýarsyň. Men gyzyklanamok hiç. Ýöne eger şon ýalak bir zatlary öwrensek, belki indiki mowzuklarymyzda online gazanç diýip bir zat goýarys. Doğru. Online gazanç şu wagt meniň bilýänim häzir eger kod ýazmany bilýän bolsaň, öýde oturan ýerinden online gazanç edip bilýän belli bir websaytlar bar, ýa-da belli bir ýerler bar. Hawa. Meselem sen öz ýazyp bilýäniň goýýan, sen ýalak kod ýazyp bilýän adamlar saňa aýdýar, şunu ýaly websayt gerek, ýa şunu ýaly application gerek, şunu ýaly öğredip bilýänmi? Pulunu gürleşýärler, şo öýde oturan ýerinden sen başga ýurtdaky birine şonu ýaly hyzmat öğredip kod ýazyp işini bitirip pul gazanyp bilýän, onu bilýän başga bir ýerden maýda işler bar, olary bilemok. Doğru. Yine şurada bir tane tesvirçi aşağı adını alak geçecek. Sağ olsun aydısın ben yavrulara. Şahatlık Akmuradov. Köp sağ olun maniyeli gepleşik deyiptir. Süleyman Akmuradov hem yola devam deyip koldaptır. Mesela Dangerous Panther. Katı kovu gepleşik deyiptir. Ahmet Bayram hem Başım Marmani 8-9 gedek yazıptır. Emoji koyuptır da. Bunlardan sağ olun aydıl dinleyenler ve tesvir koyanlar için. O son Emin Melikov bir ağda yazıptır Türk dilini istil Türkmen dili gaştırıp yazdır yani ben bolşayan okuyan içili köşme girdem o. Şu temada gepleşik olsa belki olardı. Misal her kim her adam tapawdy yok, aqara bagıtlı bolasy gelýär. Peki, bagyt näme? Success dip dilleri qarym gatym etip bir tesvir ýazypdyr, tesvir goýan üçin sağ bolsun aýdýar. Näle garaýan? Bu tema, bu da hakkında tema ýazyp bolarmy? Bu hawa bagyt näme? Biz bu wagtda mowzu edip bilersiz. Bu tesviram ansat pul gazanmak, maksadymyz pulmy diýen podcastymyzyň aşagyna galdyrdyr. Bagtly bolmak men kirimçe yatman hereket etmek, höwes edýän işlerine hereket etmek. Şo hereket edenden alan netijelerini sana bagt berýär. Töwerüňdäkilere de bagt berýär. Alan netijelerin edýän hereketin adamlara peýdasy diýär, özüňe peýdasy diýär. Netijesinde özüň gowduýan, töwerüňdäkilere de hyzmat döredýäniň üçin olam ýanky belli bir şekilde özüň gowduýmagyna täsir edýär hereket. Doğru. Yana devam etýän okumagy. Uzun kommentler bar bu gedek. Kommenter milli bolmak näme gerek? Podcastymyzyň aşagyna galdyrylan tesvir. Gülşat Durdiýewa. Millilige gonmak has gowy. Ýöne şonu ençemeň ýyllyklaryň dowamyna bizi içilen baýlyklary, bize berilen peşkeşleri gorap saklamak, şu günlere çelini getirmek, dünýä ýüzüne ykrar etmek, iň esasy sunuwat şol. Biziň milli zatlarymyz beýleki bir halklaryň taryhinde we şu günlerinde hem ýok zatlar bar bol. Başlarsınız adamlar. Şu tesvir Türkmen dilinde hiç zat ýok, harp ýok.
İngiliz dilinden harflar ulantypdylar, şa ýa beýle harflar bolmasam bir hyndak bolupdyr okamak. Grammatik kemçilikler bar. Düzeltip okajak bolýan. Biziň milli zatlarymyz beýleki bir halklaryň taryhynda we şu günlerinde hem ýok zatlar bar. Bu bolsa biziň tapawutly tarabymyz. Halymyz ahalteke atymyz, alaway itimiz, käbir sazy gurallarymyz beýleki halklardan tapawutly. Şaýteplerimiz, gawunlarymyz, egneşiklerimiz ählisine her bir türkmen buýsanyp bilerler diýipdir. Hawa. Elbetde. Biziň ýurdumyzda bar diýip daşary ýurtdaky adamlary ýurdumyzy görkezmäge, ýurdumyza syýahat etmäge çağırmak üçin şu zatlar ökman görkezilmeli, gowy reklamat edilmeli. Ýani bu biziň ösmegimiziň öňünde böwet bolup durmaly däldi. Meselem iPhone, Apple kompaniýasy iPhone öndürenle ilkinji iPhone öndürdik diýip gowanyp durmady bir ýerde. Dowam etdirdi. Ine bir kunlukda iPhone XS ve iPhone X Max, iPhone XR diýip telefonlar çykardy. Biz ýalňyşmadam, men öz şahsy pikirim şu biziň milli baýlyklarymyzda biz bulara gowanyp täze zatlar öndürmendik etmän. Biz bulara gowanyp bulaňam üstüne has täze zatlar öndürmeli, tapmaly. Dünýä bir goşandymyzy şu zatlar bilen çäklendirmeli däldi. Ya şuňky gürleşe mowzumyzam şoňa değişdirek bir mowzuk. Hawa. Kaka geldi Çağrı Jumayev tesir galdypdyr. Bulam bu men Twitter'daki edýän ýazýan zatlarym üçin tweet hat galdypdyr. Ýöne bu gönnüň öni zat bilen baglanşykdan hadýan. Näme ady? Mowzuk bilen baglanşykda däl. Bir hili yok, bu gün tem mowzuk bilen baglanşykly däl, şoň üçin okamadym. Bize hakyky bir soran dinleyijiler bilen paýlaşyp biläjek soralarymyz bolsa şolar paýlaşaýar. Siz we sen diýip ýüzemekde kynçylyk çekýärsiň diýen podcastymyň aşagyna galdyrylan tesirlerden ýene bir kitany okajak. Mesela Began Hasanow atly agda diýipdir. Men pikirimçe enata bilen sen diýip gürleşmek edepsizlik diýipdir. Ol zat gepleşipdik hawa. Men pikirimçe bolup biler. Yani her kimiň öz pikiri bar, her kimiň öz şahsy durmuş zady bar, felsefesi bar. Onu hiç senki doğru ya yanlış diýip bolmaýar. Ya da edepsizlik diýip bolmaýar. Her medeniýetde de müýtgeşikler. Mesela Amerikada ya da men ýaşaýan Estoniýada en atasynda belli bir wagt soň ady bilen ýüzlenýärler. Ady bilen ýüzlenen soň putatlarda ady bilen ýüzlenen adam eýam sen nip görleýärdi. Elbetde häzir iň berkisi her welaýatyň içinde her owalaryň hem tapawdy bar. Her owaň öz syla hormat tapawutlar bar. Uludan kiçiden ulan. Dogry dälmi? Hawa. Ol her kimiň öz saýlan uğru bar, öz medeniýeti, öz edebi. Belki bir owada näli Provada başgaça beýlekde düýünden başgaça bolup bilýär. Mesela bir owada bir zat etseň saňa binamys diýendirler, başga owada sen şonu etseň binamys diýendirler. Şonu ýa bir zat da. Muň dowamyna Cameron Hazelton diýen agda 3 tane komentar aldypdyr. Iň gysgaty bir başdaky aýdym ören ýakymlyk eken. Bulam goý pikirlerini paýlaşdyrdyr bilen taň ordan aýdýar. Adilbek Allaquliyev ýene ýazdyr. Başdaky aýdym adyny bilýän bolsaň diýýär. Cameron Hazelton'dan 2 tane uzun koment, bular gowy baglanşykly, men okajak. Birincisi, umuman her diliň öz gürleýiş, many aňladyş, tarypleýiş, birem ýüzleniş ýoly bar. Türkmen dilinde hem uly kiçi, oglan, öýlenen durmuşa çykan, öýlenmedik, durmuşa çykmadyk ýüzlenişleri aýry tutulýar.
Şol sandan tanış, nä tanış ýüzlenmelere aýry bolanýar. Nä tanış adamlara mydamasyz diýip ýüzlenýär. Bu ýagdaý garşyndaky adama mylaýymlyk hemem sylagyny görkezýäniň bir tarapdanam ikiňiziň araňyzda araçagyň barlygyny aňladýar. Owa. Biz şunu ýany bir pikire gelipdik, ýalňyşmasam. Inson Show podcastında. Yine ikinci bir kommentinde ýatyr. Üntüm çeken zat Amerikanlar özlerinin 30 ýaş uly adamlar bilen hem adyny tutup sen ýa-da hey diýip burlaşyp bilýärler. Olarda geňorlanak ýöne haçan da Amerikanlar başga dil öwrenip başlan wagty tanamaýan ýa-da özünden uly adamlara gepleşip bolananda gurnanlarynda at çalışmalarynyň gelýän ýerine kösenýärler. Beýlekleri siz diýip ýüzlenmäni ýadyrgaýarlar. Awa bir medeniyetlerin arasındaky tapawutlar sebäpli çykýan şu düşünşmezlikler bolup bilýär we tapawutlyklaryň bardygyny hem kabul etýäs we tapawutlara da hormat goýýar. Elbette. Şu ýaşap görüşme şu ýerde käwagt diýen şu hereketleri bular näde edip bilýär ka diýen. Ýa men öz ýaşan toprağımda edilýän hereketleri edilse erkilek maskara edilerdi bilemok. Ýöne Gow garşylanmaz elbette. Ýa-da bizde gow garşylanýanda o taýda gow garşylanmaz bilerdi. Şon ýaly tapawutlarymyz bar elbette. Ony judge näme diýilýär judge etmek? Türkmen dilinde näme diýeceğimi bilemok. Şoňa öz pikirlerini sen ony ýazgarmak dogry däl kalýan. Dogry. Biz ine birinci bölümimizde şu açyl galdyrlan tesirler hakynda belak geçdik. Tesirler için sağ olun ve tesirleri izin devam ettirmeye de garaşýar. Ýa-ni siz näçe pikiriňizi aýtsaňyz şonça da bize kömek bolýar, bize özümizi ösürip bilýär. Elbette biz şu edýän işimizi özümizi ösürmek üçin belli pikirler bardy. Öz başlak bir pikirler edinmek üçin edýär elbette. Biz akyl satmak üçin edem ýok da ýene gaýtylýar. Akyl satmak biziň işimizde biz bärdiňe döwran bilen aramyzda kiçik grup siziň bilen paýlaşmak isleýär. Bizem sizden öwrenesimiz elýär. Ýazsaňyz, pikirlerinizi aýtsaňyz. Onda biziň ikinji bölümimizde gurundaşlygy bir aýdym soň başlap berelmi? Buram men bir daha aýdyp geçeýin. Men aýdym tapyp bilemok. Bu podcastlarymyň soňuna goýmak üçin her kim pikirlerini aýdyp biler, gowy aýdymlar ýöne bardan bir sevgiden ibaret bolan soň men kynçylyk çekýän bir pikirlerinizi aýtsaňyz, haýsy aýdymlar goýsak bolar, nähil aýdymlar, has döredüjülükli aýdymlar, ýani owurluk ýa döredüjülük diýilýär bizde. Bir hakyky döredüjülük tapmak kynrak gelýär maňa. Şu wagt biz näme tesirleri okuduk, tesir almağa dowam edin. Biraz saz dowam eder. Sazdan soň mowzumuza girip başlar nesip bolsa, reklamalaryňyz bolsa berip bilersiňiz arasynda. Aslında erwet pikir däl o. Reklamadan gerzek giýdi bilen ýaşa. Onda dowam eder. Onda dowam edýär. Gepleşigimiziň ikinji bölümine dowam etýär, hormatly dinleýijiler. Bu biziň şu wagt 7-nji bölümimiz bolýar. Bugün nesip boldy 7-nji bölümimizde dowam edýär. Mowzumyzyň ady nämedi? Mowzumyzyň ady hiç zat bolmadan bir zatlara başlap bilmekde. Eliňdäki baryň bilen bir iş etmäge başlamak. Şu arada mowzumuzy açdyk, dowam edelim. Näli işler gözüňe tutýan bardy dowran? Her haýsy bir adam gözüňe getir özüňi meselem ýaş oglan bolsun, 30 ýaşly, 40 ýaşly, 50 ýaşly, 60 ýaşly her adamyň içinde höwesi bar.
Hawa. Belki 10-16 ýaşlama bolupdylar. 10 ýaşlama bolupdylar. İçinde bir zatlar edesi gelip hem bir da alasy gelýär, bir da işläsi gelýär, bir da göresi gelýär. Şo zatlar etmek üçin etmek gerek. Şu döwrümizde bir gazanç edinmek gerek, dogry dälmi? Hawa. Ni köpümiz isleýänler go-go firmalar açaly, go-go kampaniýalarymyz bolsun. Kampaniýalarymız däl, men kampaniýam bolsun, men firmam bolsun. Men iş yerim bolsun. Arzu edýänler hemme şey. Dogry dälmi? Hawa. Indi şoňa näme üçin biz başlamyzok diýen bir soru gelýär. Mesela men öz jiglerim bar. Aýdýan, näme edýän diýen bolyn, kän jogap berip bilen oklar. Başlap bilen oklar bir zatlara, ya içinde öz pikirleri ýok. Pikirleri bolsa da şoňa näde başlajagyny bilen ok. Belki ynamy ýokdur özüne, belki bir zatlar päseler ýandyr töwerewinde, belki töwerewindäki adamlar bir hilek adamlardan çekinýändir. Ýa şol işe sen maňa näme diýip başararmy, başarmarmy? Borgiden pul çykmaly maňa, belki pul çykarsam men batarmy, batmarmy? Şon ýa soralar ýa çykyp bilýänler. Dogry dämi? Dogry. Ýöne birinji bilmeli zat şu, bizim şo firmaň bolmagy üçin okman bir ýerden başlaýmaly. Elbette bir hereket etmeliler. Başlamak bir işin yardım etmek diýilýär. Şonu dogry kabul edýän. O ýa-da düşün hakykaty öwürjek bolsaň uhudan oýanmaly diýär-de. Hawa. Ökmen bir başlangyç bolmaly ýöne hemişe bir amatly pursata garaşyp gezmek, wagt ýitirmek mümkin diýär. Elbette, elbette. Tabi iň belki şu indi dünýä mysal bolan şu garajdan çykan ulu firmalar bar da tehnologiýanyň lähengleri diýip atlandyrýan. Meselem Apple'da şular guranlar şu mümkinçiligi çäkli bolan adamlar. Da indi fiziki beden mümkinçiligi däl. Material taýdan. Meselem ellerinde pul zat ýok diýene bir garajda kiçik ýerde bir zatlar dünýäniň iň gymmat markasyny öndürdi şular. Kiçik misal Alibaba, Nohot.com ýany zatlar bar meselem. Dünýäniň Elbette iň uly bular täjirçilik websaytlarda. Burdan hemme zat elinde mümkinçilik bolup edilen zatlar däl. Hereket etmek bilen bolýar. Hawa. Şu ilkinji başlangyda mümkinçiligim çäkli we şu sebäpli mümkinçiligim ýok. Ya da şu at amatly döwürden ya da şu at amatly wagt däl diýip ýa-da getirmeli däl de kesmeli däl, kesmeli däl. Elbette. Biraz zat bolmaly. Çağa bir işe girişýän biraz jahil bolmaly. Nähili bir zadyň köplenç iş batar diýip girilen nokta dogry dämi? Hawa. Ýa-da ýanky aýtşym töwerekden çekinip girilen ok. Razırak şol işi birinjilik bilen goýulmaly. Belki şondan başlaýar. Bir iş etjek bolýan bolsaň ilk şol iş öwrenmeli. Şoňa wagt sarp etmeli. Meselem bir restoran açasyň gelýär. Dogry dämi? Hawa. Bir meselem McDonald's açasyň gelýär. Meselem täze bir görnüş McDonald's açasyň gelýär. Hawa. Bir açyk ýerde açyp bilermi şonda? Seň pikiriňçe? Ya bolmajak burdatmy? O tejribesiz bolsaň o zat bolan, o bilmeýän bolsaň, ýagny nahar pişirip bilmeýän adam iň belki şu nahar pişirip bilmeýän adamyň men size nahar pişirýän zadyň gadyň başyna geçip käşirler dograjak wagty elini barmany kesýän bolýar-da. Hawa. İşte şonu görmeli, öwrenmeli. Edir ýanky şu McDonald's diýdiň ýanky nahar ýediň ýer diýdiň iň bergisi ýene bir beýlek mysal. Men hem delle açmakda. Görüp otursaň bir ansat ýany biriň kellesini kesýän, saçyny kesýän. Ýöne delle kanalar şu iň awraly ýerler şu adam näde öwrenýär, oňa ýöre okuwa. Indi bizim Türkmenistanda ýa-da bilemek gönnen başlap bilýär. Ýöne meselem Finlandiýada
okuwuny alyp sertifikatyny almalyjym. Okudum diýip. Men dellekçilik okudum. Böyle okuwa dellekçilik diýip sat berýän. Ondan soňra diňe okuwam sereden ok daat etmeli. Ýyllyk tejribeň görkezmeli. Şuňa ýany işedim men diýip-de. Elbette bul ýanky edýän işiňi professional etmek da uly derejede Profesional derejede etmeli. Tejribe edilmeli. Tejribe diýmegem bilim. Meselem ýanky McDonald's diýdik. Şo taýdaky salatlar, towuklar, etler, soslar, soň suwlar hersini oturup öwrenmeseň, şonu edip bilmeýän. Ýöne eger şoň hakykatdan hem wagtyny giderip hersini bu döwürde öwrenmek hem kyn näl, hemme zat internetde bar, gaty köp zat, gaty köp maglumat tapmak aňsat. Häzir men bir zada ynanýanna, Türkmenistandan bir oglan goý 10 ýaşly, 20 ýaşly bolsun, 30 ýaşly bolsun. Şol oturup häzir çyndan men bir restoran açjak. Olam dünýä ýüzünde bir uly bir marka döretjek diýse, men pikirimçe edip bilýär şonu. Hüwesi bar adam. Şoňa oturup öwrenip şol hakykatdan hem göz ýetimeden bir uly bir zat. Şoňa nähilek bir derejä ýetirjegini, nähilek naharlar berjegini müşterilere, nähil hyzmat döretjegini, nähil işgärler aljagyny, şo zatlaryny oturup planlap, ýazyp, çyzyp öwrenip bilýän bolsa, netijesini alyp bilýän kadýan. Meselem diýel bir türkmençe bir restoranyň adyny aýdaly, näme bolup biler? Lezzet Diýeli, Lezzet restorany. Köpçülikleýin dakylýan bir at. Lezzet restoran bütün dünýä ýüzünde döredip bolar. Bütün dünýä ýüzünde iýilýän bir marka edip bolar. Lezzet adly restoranlar zinciri. Näme üçin bolmasyn? Oň üçin bir üýtgeç pikir gerek-de. Täbi nahar bişirýän ken. Zatlar näme ady? Bir täsirlik goşmaly nahar bişirmek usulyna da. Restoran ken. Restoran ken adamlar görmeli seni. Sen bir ýerde bir täsirlik etmeli. Ya adamları gowy imitlendirip bilýän nahar öndürüp şonu ardan bahadan satyp bilmeli meselemde. Şonu etdirýärmi? Belki mesela Türkmen naharlaryny brandlaşdyrmaly. Mesela Türkmen naharyny mesela doğrama ya böyle palav yani ağır kolesterolü yokara adamları şu içinde şu sağlığa köpüten sağlığa diýelim da onun içine yağı da. Şonu adaldyp ýöne şo bir tagamy edip biljek bir nahar döretsen de. Şo bir nahar ýöne şo sağlyga bolan diýanlaryny adaldylan görnüşde dünýä hödürläp ine şu Türkmen nahary diýip Lezzet Türkmen restoran zincirleri diýip meselem açyp bilersiň. Yok, Türkmen tagamlary däl, özüçe täze tagamlarym döredip bilýär. Elbette. Ýöne men meselem pikir nerden geldi? Sen Kaliforniyada näme diýilýär o? Vietnam ýa-da Xitay naharlary ya Hindi naharlary diýip restoranlardan nahar ýyp bilýän-de nahar. Bäde hemme milletiň naharhanasy bar. Ýöri Türkmen diýip köpçülikleýin bilýän bir restorany kelle goýup açyp bilersiň-de diýjek bolan. Bolmajak zat däl. Ýöne diýip biler. Men pulum ýoga, näde waçaýyn diýip biler adamlar. On näme edýänler. Onda näme etmeli? Bir işe başlanna %80-90% adamlaryň elinde mümkinçiligi ýokmy kadýan. Bu ýanky hereket etmek bilen bolýar. Öwren öýde, öwrenýän ilki, ýa internetden öwrenýän. Belki 3 ay sarp etdiň öwrenmek üçin, belki birden sen açyp bilmeýäň-de, elinde puluň bolsa sen birden hemme zady
başarnyk meselen restoran açanda da sen gönümel baýap bilmeýäň-de, gönümel ýa markaň belli edip bilmeýäň maňa wagt gerek. Kreditten Elinde tölemel mümkin, de var. elinde mümkinçiligiň ýokmy? İlki öwren, öýde otur, şo naharlar edip öwren meselen. Bu diňe nahar sektor, nahar pudo barada däl. Hemme pudo bilen değişli zada ýaz şu wagt. Hawa. Şo nahary öwrenmeli. Nähile etjäň bilmelseň tapagdyň bolmaly. Şo nahar hakykatdan hem iýilermi? Näme üçin iýmeli? Şo nahary nädip sen adamlaryň gözüni boýap sen iýdirmeli, bir reklam etmän öwrenmeli, nädip reklam etsem, näme şu nahary adamlar näme üçin iýmeli? Näme üçin başga restorana gitmeliler? Men restoranymyza gelip nahar iýmeli. Sen naharyň satmany öwrenmeli. Hawa. Sen naharyň ütgeşik bolmaly, sen näder? Şourun görnüş nahar etsen elbette gelmeýär adamlar. Şoň üçin wagt sarp etmeli, men pikrimçe. Şöyle bir zat belli awaltdym. Hereket goşmak, wagt goşmak, sabr deňdir netije diýip belli atdym. Tölemel. Hereket etmek, wagt aýyrmak, ýa-ni öwrenmek, hemme wagt aýyrmak diýen öwrenmek. Soňa sabr etmek. Birden bolmasyny garaşmalylar, dowam etmeli. Men adam ýakynda bir rapçi tanıyanymma, bir mysal aýdyn şu ýadyma düşdi. Bir rapçi tanıyanymma, bir näçe ýyllardan 10 ýyl töwerekden näçe tanıyan. Bu oğlan elinde 200 dollarlyk aýdymlar döredýärdi, gazanjam pesi wagtynda. Döredýär menem diýen bu oğlan 2 ýyl öňem döredip durdy. Ýön aýdym döredýär. Şowur durşyken gaty ütgeş gösüp baranok. Döredýär. Ýang ýakynda $1 milyon hatta 2-3 milyon dollarlyk bir proýekt aldy. Aha. Yani bu diýmek näçe 8-9 ýyldan soň aldy da şol netijeleri. Bu diýmek ýa-ni dowam etmek, hereket etmek, wagt sarp etmek we sabr etmek bilen bolýan kadýan. Durmuşum bol oglan däl, başga adamlarym bar men durmuşumda görüp gören we men şolardan mysal alýan we biziň edýän hereketimiz hem şolardan alýan mysallarymyz bilen dowam edýäs. Bizem şu aşon aýdýas. Bir da başlamaly, belki nol, hiç elinde pulun yok. Belki sen tanışyňam ýokdur, belki töwereňde seni gollaýan adamam ýokdur. Bular gerek gel. Şolar sizem edip bolýa diýip aýtjak bolýarsa şu wagt. Hawa. Ýöne ilki sabr ýok many öwrenmeli derrew juýyň çeýşirmek ýa-da derrew işer ornan işinden bir gidejiň ýerinde algamak manysy ýanna garaşmaly, sabr etmeli. Hawa. Ýöne bärde iň gop pikir almak üçin aslında biz ýörüte bir gepleşip guramaly bir Türkmenistanyň tejribeli bir telekeçini gepleşigimizde çagyryp Türkmenistanyň şu ýaşlar üçin bir pikir bermek, maslahat bermek maksatly ýap şu maglumat bermek, öz tejribelerini paýlaşmak üçin şeýle bir çagyrsak ha samatly bolarmy hadi indiki gepleşiklerde. Belki bolup biler. Ya belki dinleyijilerimizden bir maslahat berse şu adam bilen hawalaşyp bilersiňiz diýip bizem oňa öz pikirlerini sorasak, tejribelerini sorasak, olaýsa her kim bir peýdalansa biz bärde men öz şahsyma aýdypdyryn. Biznes tarapdan şu biznes tarapdan kam bir dat däl men özüme öp biljekden. Dogry. Ýöne men bilen zatym şu etip gören işimde şu durmuşumda şu atça gelen nokodumda köplenç sabır bilen boldy. Birden şu derejelere şu nokoda gelip bolanakda. Elbette. Men ýaňa aýtdym, sözüňi bölýän. Aýdyber. Şu adyna doktoranturada 3-nji ýyl
PhD bolýan nesirni PhD student. Şu 3-nji ýylda men geçen baslançaklarym. Çağlar bana gittim. Näçe ýyl sarp etdiň şuňa? Epesde tanardım. Çağlar Plana bana goýdy. gittim. Orta mektep okudum. Üniversitede gittim. Üniversitet indi bakalavr üniversitede okudum. Ondan soň da magistratura 2 ýyl ana. Ondan soň warlykdan soň 3 ýyl. Eýem näçe ýyl mektepde geçdi de bir binaňda okap geçdi. Ne şu wagt gelip näçe ýyllaryň dowamyna şu derejeye geldik. Diňe üçäl bu dereje diýenim derejede. Yani dereceden görkezmek üçin aýdyp oturna. 3-nji datta PhD 3-nji ýyl okuwçysy da. Intäm dowam edip durdyň. Dowam etdi, diplom alan soň dowam etmeli. Eger alim professor bolmak isleýän bolsaň, ýene ýyl bermeli. Sen näme netije aljagyň bilen şu wa ýöne näme barjagyň özüň göz ýetirip planlaýan we şoňa görä hereket edýän. Pikir etýän da. Şonu ölçeýän, takminan men şu ýolda şu bolup biler, eger şu tempda işletem, ýa mundan hasam gowy işletem, okatam diýip de. Şunu aýdyp bilýän. Ýöne muň üçin sabır gerek. Men birden oturup gaýgysyz men erti men professor boljak diýip men bolmaýan. Erti professor boljak diýen erti ýene bir okuwçy sen. Häzir sen şu wagt edýäniň bir biznes. Bol biznes däl hemme hereket bir biznes diýip gözüňe getirýän. Endi men aýtjak bolýan meňkida biznesden kastym täjirçilik, telekeçilikdi. Biziň aýdýanymyz ýokman täjirçilik, telekeçilik däl. Hemme ugur. Siz sen edýän etjek işiň hem adamlara hyzmat dämi? Restoranym hyzmat edýär. Her haýsy bir jurnalistim hyzmat edýär, her haýsy bir hukuky işgärem hyzmat edýär, döwlet işgärem hyzmat edýär. Hemmesem hyzmat, gowy hyzmat berip bilmäni öwrenmeli. Dogry. Tapawdy öwrenmeli. Onam ýokdan edip bolýam, elbetde bolýar. Men özüm aýdaýynda men näçe 27-28 ýaşlarymda başga bir bölüme girdim şu an. Başga höwes edýän bir okuwum okap ýörün. Özümden 10 ýaş kiçiler bilen şu an okam. Bu men üçin kiçilik däl, ululuk. Ululugam däl bir gowur zatdary. Täzatry öwrenip ýörsen. Men film edesim belýän we film sektorym tehnologiýa öwrülip barýar şu wagt. Men döwürdeş bolmak isleýän, şoň üçin hem tehnologiýany öwrenesim belýän. Şoň üçin tehnologiýa ilmlaryny öwrenmäge başladym. Ve bu ýene men näçe 30 näçe ýaşlarym üçin öwrenmeli bol ugry. Öwrenmäň ýaşy ýokda. Öwrenmäň ýaşy ýok. Hemem giş däl. Häzir 40 ýaşynda bolsam giş däl. 40 ýaşly bile okuyan adamım ama yani hiç zat giş däl. Esas zat başlamak, hereket etmek. 17 ýaşynda şu isleýän zadyňy 60 ýaşynda şol işiňe başlamak. Dogry. Tölemen gutlaýan. Sağ ol. Gadıklı bir uğur teknoloji. Doğru. Nähil dowam edelim? Mesela yeni bir dağdaydayın başladık diýerler. Bir dağlar etmeye başladık. Mesela bir fason Türkmen markası var mı bizde bilem o. Türkmen başlam. Türkmen egineşikler markası var mı bizde? Bir gatı belli. Men bilemok. Menem bilemok. Birleri oturup şonu dörülüp biler. Onun için hem dizayn etmeni öğrenmeli. Dünya bazaryna nädip girmeni öğrenmeli. Bir oğlan çyn hakykatdan hem istese bir Türkmen markasyny dünya ýüzüne satyp biler. Onun için okuwa gitmek gerekmi? Okuwa gitse elbette gowy. Yani
okuw gitmänem öýüňde öwrenip bolýar, ýa internetde maglumat bar. Doğru. YouTube diýeli, Pinterest diýeli, ýa başga bir giden web sahypalar bar. Düşüneň okmy terjime etdir, terjime de internetde terjime edip berýär. Ors diline, türk diline başga näme dil bilýän bolsa. Hemme zady ay kynay diýip eliň sallap ýazsaň bolan okda. Doğru. Şo bir başlamak gerek. Näme höwes edýän bolsaň başlamak gerek. Yok, başlamaly, izgeler, ýöne sabarly bolmaly. Biram töwerüň tutan yerli bolmaly. Biram töwerüňdäki adamlar kendinlemeliler. Sebäbi eger hakykatdan hem seni gollayan adamlar bar bolsa, olar dinleýän, olaryň hem ters pikirlerini kendinleme. Sebäbi meselem meni Döwran Recep'den gowtanýan ýok. Sen näder maňa bir maslahat berip bilersiň ýöne. Men etjek hereketlerim bilen sen aýdan pikirleriň deňgelmändiler. Düşündirip bilýän sen beren maslahatyň bilen men etjek hereketlerim deňgelmändiler. Owa. Ýa-da sen maslahatlaryň men ulanyp bilerin. Ol peýdasy eger öwletde sen tejribeň bar bolsa. Ýöne özüň ýetişdirmeli, bir göz ýetim edinmeli, özüňe ynanmaly, başgalaryň gepini kän uly saýmaly lärim kadýan. Doğru. Ine şoňa bir mysal berip bilerin, bir hekaýaçyk bilen. Bir gün zatlar, gurbagalar hem ol bir çukura düşüpdirler. Osaň çykjak bolýarlar diýär. Her kim bir çykjak bolýan bolan. Ýok, goýa düşmändirler. Ýarış gurnapdyrlar. Gurbagalar bir depa çykmak ýarşy. Osaň şu depa çykjak wagty kim baryp ýarşy şu depa men çykýan diýip ylgap şu bökýämistä. Çykylmany ýygyna gaýtýarmyş. Osaň ýene bökýärler çykylmany ýygyna gaýtýar. Osaň aradan ýyllar geçipdir, odan bir tane näme gurbaga. Böküpdir, depeden ýetipdir de bir zat edip. Ýarşyň netijesinde birinji ýylan edilipdir. Osaň gelip hemme gutarpdyr. Näde başardyň, näde etdiň, näde ýetdiň, biz ýyllap ýetmedik ama diýip bir gurbagalar gyzyklanyp gurbaga ýana gelipdir. Odan hiç jogap ýok. Zatdan ýa-ki birinji bolan gurbagadan. Olam gyzyklanyp näme boldy, näme üçin jogap beren ok diýse, o ýa-ki şu depäçiň gurbaga gulagy eşitmäken. Gulagy eşitýär eken. Eşitmäken. Gowma salana. Ýok, gulagy eşitmeli ýöne eşitmerem däl. Gulagy eşitmäkeni düşünen soňra näme diýjek bolýarmy? Adamlar şu indi adamlar guragalar beýle kiçik guraga dat diýerken, eýtene moňarmaýanlar. Hiç moňar ölmedi şu at şerli. Senem çykyp bilmersiň näde at diýip şey bir maslahatlary goldaýdy däl de ruhun pete gaçypdy. Şunu ýani ahyrynda bolan. Ol guragadan gulagy eşitmeýän ondan dinlemändir. Dinlemäň mümkinligi bolmandyr onuň. Otaň şey diýip, olar dinlemänsoň özü bilen özü şu depa çykyp birinji bolupdyr da. Bizde de şon ýalatlar bar, meselem. Burada etjek diýen aýgonyň bolmaýa. Kyna oluň etmek laýat diýen näde etjek. O belki ol gerek, bul gerek. Bir tanışyň bolmaly, eýlen beýlen bir kynlaşdyr görülýär. Aslında şoňa çözüm tapsaň, tapmany öwrenseň kyn däl. Yani bolmajak zat ýok da. Garaşyn ýani sen ruhtan düşürji ahyndaky tesirleri, yani ýykyjy tesirleri dinlemeje, ähirmejek bolmaly. Belki zatdyr. Bolýa gep gürüň zadyň dinleň ok. Indi sen işin gidip dur, mehen başladın, işin gidip dur. Ýöne sen öňüňe daşlar çykýar, düşmanlar çykyp bilýär. Kynçylyklar çykyp bilýär. Onam nähile edip aýdaýyn men bu bir box trenirovka edilýän ýere gidende bir zat bardyr şeýle bir adam durýandyr, ýasam adam. Şoň erwet udar bilen urýan bolýan ýene ýerine gelip durýandyr. Şon ýaly ýagdaýlarda da ýanky ýalak
Sonra hem muat her yerden urup bilerler. Ýanky düşman bolup biler. Her hili adamlar, her hili kynçylyklar dörap biler. Onda da ýeňilmeler. Ýa-ni maksada ýetmek ansatlar däl. Ýöne azık kelläň işletseň kyn adam däl. Ýanky ýeňilmeler. Doğru. Hawa bugün onda gepleşi ýuwaşdan tamamlap bereli. Tamamlaly. Sağ ol Dowran. Dinleyijiler üçin hem sağ olsun aýdýan. Tesirler üçin häzirden sağ olsun aýdýan. Hawa sağollaşmakam gysgaça şunu aýdyp geçeýin. Esasat keyp çekip zat edip görmän aýyrmaly, azrak meselem kino köp görýän bolsaň az kino görmeli, köp YouTube görýän az YouTube görmeli, köp social media diýärmi az social media etmeli. Eger sana päseler ýanlasa köp ýatýan bolsaň az ýatmaly, başarjak bolsaň wagtyny näme etmeli, rejelemeli. Doğru. Bular indiki podcastlarymyzda az giňişen bellak geçer. Bu arada hemmeň sağ bolun, sağman ediň, sağman ýaşaň, sağman okan okuwdurun başlady. Awa sağman. Gaýsy habarlaşan çak sağ bolun. Maşindeki podcastlarda görüşmek için. Täze doğan ay kimin dünya şöhret açıpdy. Garaşsyz bu halkyma gödellügün etçipdi. Täze doğan ay kimin dünya şöhret açıpdy. Bir tarap bu ülkeme gödellügün etçipdi. Tarifinin söz bilen kendişinin tat bilen aylar elen jakanan yakınlığı var bilen. Tarifinin söz bilen kendişinin tat bilen aylar elen jakanan yakınlığı var bilen. Aşgabada şanlarım gödellüğüme bir koşun. Aşgabada şanlarım kalbim yüreğim coşan. Aşgabada şanlarım gödellüğüme bir koşun. Aşgabada şanlarım kalbim yüreğim coşan. Akmermerden bordurya Türkmenistan paytahtın. Alkış Türkmen başa açtı Türkmenin baktın. Akmermerden bordurya Türkmenistan paytahtın. Alkış Türkmen başa açtı Türkmenin baktın. Tarifinin söz bilen kendişinin tat bilen aylar elen jakanan yakınlığı var bilen. Tarifinin söz bilen kendişinin tat bilen aylar elen jakanan yakınlığı var bilen. Aşgabada şanlarım gödellüğüme bir koşun. Aşgabada şanlarım kalbim yüreğim coşan. Aşgabada şanlarım gödellüğüme bir koşun. Aşgabada şanlarım kalbim yüreğim coşan. Aşgabada şanlarım gödellüğüme bir koşun. Aşgabada şanlarım kalbim yüreğim coşan. Aşgabada şanlarım gödellüğüme bir koşun. Aşgabada şanlarım kalbim yüreğim coşan. Aşgabada şanlarım
gödellime bir koşar. Aşgabada şamlarım, kalbim yüreğim coşar. Aşgabada şamlarım, gödellime bir koşar. Aşgabada